Şu günler Liverpool aýatynyň orta mekdepleriň uçurumlary harbyglyga çagyrylyp başlandy. Bu barada Zatlyk radiosynyň habarçysy 29 maýda Sewitden maglumat berdi. Harbyglyga çagyryşyň ýazgy mewsüminiň dowamyny 18 ýaşyny doldurýan ähli erkek raýatlar gulluk borjuny ýerine ýetirmäge çagyrylýarlar. Türkmenistan 18 ýaşdan 27 ýaşa çenli bolan erkek raýatlar üçin ýylda 2 gedek 1 aprel 31 iýun aralygyny hem de 1 oktyabr 31 dekabr aralygyny harbyglyga çagyryş mewsümi oglan edilýär. 30 iýuna çelini 18 ýaşyny dolduran raýatlar hem harby gullugy çagyrylýar. Diýip bir Liverpool Zatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Gulluga alınıp gidilýän raýatlar harby wekillikleriň saglyk komissiýalarynyň barlygyndan geçirilýärler. Mysal üçin 29 iýunda 18 ýaşyny dolduran raýat 18 ýaşyny dolduran gününiň ertesi 30 iýunda gulluga çagyrylýar. Diýip Liverpool sözüniň üstüne getirdi. Bu aralykda harby wekillikler orta mekteplerden uçurum bolup ýokary hujaýlaryna finanşmakçy bolýan ýaş ýigitleriň ardalaryny kabul etmeýär. Maglumat üçin aýdylsa 2020-nji ýylyň noýabryna harby boşluluk we harby gulluk hakyna Türkmenistanyň kanunyna goşmaçylar we üýtgetmeler girdilip ýokary hujaýlarynyň synaglaryna gatnaşmakçy bolýan mektep uçurumlaryna harby gullugy 1 ýyl möhlet bilen ýyda süýsürmäge ruhsat berildi. Ýokary hujaýlaryny girmek planlastyran oglanlar harby gullugyň möhletini ýyda süýsürip bilmeýärler. Diýip Liverpool ýaşaýjydýar. Daşary ýurtlarda bilim almagy istek bildirýän ýaşlar hökmany suratda ýokary bilim edarasynyň çakylyk hatyny alyp şol hatyň originalyny harby wekilliklerdäki ýörüýte topura görkezmeli. Elektron görnüşinde ýeberilen çakylyk hatlarynyň göçürmeleri harby wekillikler tarapyndan kabul edilmeýär. Käbir enatalar daşary ýurtlaryň ýokary hujaýlaryndan çakyl hatlarynyň elektron görnüşini alyp, şol hatlaryň göçürmelerini harby wekilliklere görkezýärler. Ýöne harby wekillikler elektron hatlaryň göçürme nuskalaryny kabul etmeýär. Diýip bir enata Zatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýerli ýokary hujaýlaryna finanşmagy meýilleşdirýän ýaş ýigitler harby wekilliklere arda ýazýarlar. Ýöne harby wekillikdäki terkerdeler raýatlaryň ardalaryny kabul etmeýär. Diýip Liverpool enatalar aýdýarlar. Liverpool ýaşaýjylary görä Türkmenistanyň harby gullugyň möhletini ýyda süýsürmäge degişli öňüne gelýän ýazylmadyk düzgünler pary peşkeş edilen öňkleri ýaly dowam etdirilýär. Enatalar öz çağlaryny harby gullukdan bir mewsüm alyp galmak üçin harby gullugyň möhletini bir mewsüm ýyda süýsürmek üçin para berýärler. Paranyň möçberi $500.000 aralygyny üýtgeýär diýip bir Liverpool ýaşaýjy aýtdy. Türkmenistanyň orta mekdeplerden uçurum bolýan ýaşlar henüz gutorduş synaglaryny hem dolu tamamlamady. Önüme garamazdan harby gulluga çakylyk hatlaryny kabul edýärler. Zatlyk radiosy mektep uçurumlarynyň gysgaly harby gulluga çagyrylmagy bilen bagly ýagdaýlar boýunça Liverpool aýatynyň harby komissarlygyndan hiç ýyly kommentariýa alyp bilmedi.